Geçen hepde Mary Türkmenabad avtomagistralinin uğrunda dören yol hadisasında ölenlerin arasında bir maskaladan bolan jüwit hem bar. Azatlyň habarçysy 28 fevralda ýüze çykan yol helakçylygynyň käbir gosmaçy jikmejiklerini anyklamak başardy. Mundan bir hepde ozal Azatlyk Türkmenabadyň Maragaýdan takminan 200 kilometrlik avtomagistralın 90-njy kilometrinde iki ýeňil awtoulogyň pete-pet gelip çaknaşandygy barada habar berdi. Hadisede 7 adam helak boldy. Soňky maglumata görä, Mary welaýatyna degisli Lexus kysymly ulogyň içinde 2 adam, lewap belgili Toyota Avalon ulogynda hem 5 adam bolupdyr. Helakçylyň ýüze çykan pursady uloglaryň ikisi de od alyp, olaryň içindäki ähli adam helak boldy. Lewap belgili ulov Köytün dağdan Aşgabatda tarap uğuralýar. Ýolagçylaryň arasynda ýakynda Aşgabatda jaýalan är aýal hem bar eken. Olar hadisadan 3 gün öň Lewapdaky tanışlarynyň toýuna geldiler we dawara gutoran pursady şäher ara taksi bilen paýtagta uğradylar. Olar ýany bilen uly mukdarda pul hem alyp gidipdirler. Ol hem ulov odalanda ýanyp kül bolupdyr. Ýolagçylaryň ýene biri yerli gaz öpçünçilik edarasynda işleýärdi. 4-nji ýolagçy hem Köytün dağdan bolup, ol hem şahsy işler bilen paýtagta uğrapdy. Dip merhumlar bilen saxty tanyslygynyň bolandygyny aýdýan Köytün dağly söhbetdeşimiz bellidi. Ol merhumlaryň ählisiniň Lewapdaky dogduk sebitlerinde jaýlanandyklaryny hem sözüne goşdy. Azatlykda ýol hadisasynda helak bolanlaryň şahsiýeti bilen bagly maglumatlar bolsa-da, merhumlaryň tanyslarynyň howpsuzlyk watirlanmalary sebäpli olary äsgär etmeýäris. Bellemeli ýeri, Azatlyk bu ýol helakçylygy barada ilk maglumat berende habarçymyzyň hadisanyň bolan ýerindäki sol wagtky söhbetdeşi, lewaply ulogda bir maskalanyň 3 agdasynyň, ýagny kaky, eje we olaryň çağısynyň bolandygy barada dogry tahkik bolmadyk maglumat beripdi. Sol pursat bu maglumaty dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda bada wat tasdikladyp bolmandy. Galy bertede adatçy bolýaly yerli häkimetler we media serişdeleri hem bu paçygaly hadise barada häzirki güne çelini dymyslygy saklaýarlar.